Biri eğer Hudaý Tebarek we Taala aýtýanyna görä, şu Hudaý Taalaň cennetini almaklyga rahmet çekmeli bolsak, biz bayat ulgu bolmaly musulmanlar. Zindigi şahsyda we zindigi hanamadygyda bize zarur gereklik var ahim, biz ulgu bolmak gerek. Qawatda qulat we eğer cennet gerek bolsa iki zat bizde bolmaly. Ýoksa bolmaýar. Hem hakim bolmaly, hem aşyk bolmaly. Hem destur berýän bolmaly, hem muhabbetli bolmaly. Hem yumşak bolmaly, hem gaty bolmaly. Hem fizi bolmaly, hem azy bolmaly musulmanlar. Eger Allah taala cennete gerek bolsa, hukmetmeli yerler var. Hakim bolmaly, gaýym bolmaly, gaty bolmaly, edermen bolmaly, yumşak bolmaly, muhabbetli bolmaly, fizi bolmaly, ködeşli bolmaly. Nerede? Ne forma? Şu doğrudan musulman. Hanımada bilen ne şeyde? Hanımada da bizim hakim bolmaly yerimiz var. Hanımada da bizim gaty bolmaly yerimiz var. Dostumuz bilen gaty bolmaly yerimiz var. Hem taýy bilen gaty bolmaly yerimiz var. Doğan gardaş bilen gaty bolmaly yerimiz var. Öz nefsiň galyna gaty bolmaly yerim var. Doğan gardaş bilen yumşak bolmaly yerimiz var. Süýji bolmaly yerimiz var. Dost ýarymyz bilen akyşyp da bar ahim bir gaýnaşmaly yerimiz var. Hem taýy doğan gardaşy bilen gatnaşyp da gidip gelmeli yerlerimiz var. Näme zowratynda her gaýnyň öz jaýy var. Her yerdeki Allah Taala gaýdan ne wara bolsa, şeriat gaýdan ne wara bolsa, aýalyň bolsun, gyýyň bolsun, ogluň bolsun, hem taýaň bolsun, dostuň bolsun, eneň bolsun, ataň bolsun, her kim bolsun, Allah Resulüň gaýdan ne wara? Yumşak bolmaly musulmanlar. Süýji bolmaly. Hama, elinjek bir adam bolmaly, güler ýüzi bolmaly. Emma hakim bolmaly yer bar. Gaýym bolmaly yer bar. Gaty durmaly yer bar. Nerede? Wagtyka şeriata ters durulsa. Wagtyka Allah gaýdan ters durulsa. Wagtyka Peýgamber gaýdan ters durulsa, şada gaýym durmaly musulman. Hatda öz hakynda da şeýdi. Ulamalar agyndan esdim. Öňde bir muallimiň biri, mubellig din bolup Almanya gitdim diye. Almanya men tebliğ edip ketýän. Oşada muallim bolup inçe millet men tebliğ işini ketýän. Bir gün ne teksim bindim diye. Bir gün teksim bindim diye. O zaman o takside bilen taksidemde ne olmalı şöyle olokan maşin taksidi yani minip durham barıp diye şöyle men krem verdim diye düşmedilerden ölçe diye. O zaman diye uğrakının burada pul verdi diye alıp diye aldım diye ortam benim pulumun neçe barabarı bana örüp verdi. Ferden krem olsa 15 min mesum olsa 50 min tümen 60 min tümen pulu örüp verdi. Bir lahza adamlar nefs her kimde var. Bir lahza dudil oldum diye de. Näme deyin? Beripdi. Bir 2 saniye güýmendim. Öz nefsime hay dedim diye. Näme bolýar sana? Mubellig edin. Näme insan birden na Hudaga waswasa bolýardyň. Derçken diye ona aýtdym diye şeýle şi pul sen ilahi örtdüň. Men hakymda diýdi. Şeýle gödetdi diye pul alaqamy öwde goýdy. Keplerine ýok diye. Am gittik diye. Bardyk diye maksada düşecek bolamyzda musafirler düşüp bärik geldik diye. Ona aýtdy diye men inçe mewat bäri İslamyň hakynda men tahqiq edip berdim. Şu musulmançylyk, Kur'an ýalle, Yahudi diye, Mesihi diye men tahqiq edip berdim. Şu pulu sana men bilgeçem berdim. Men bilgeçem ha şu musulman ýerler amal etýämiş. Men bilgeçem sana berdim takeden wagyn bir göreýin sen wagyn çynna musulmanna barmy? Ham diýdim merkeziň nerede diýdi? Nerede işmeleňiň nerede? Oturuşuň nerede? Falan yerde. Onda sen bar, men ne bardım men musulman bolýak diýdi. Allah Taala şunu Kur'an'na aýdypdyr. Wa la tattakhidhu aymanakum dakhalan baynakum fatadilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu as-su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum 'adabun 'azim. Wa la tattakhidhu aymanakum dakhalan baynakum. Öz antyňyzy ara salyp hile oynamaň diýär Hudaý Taala. Antyjy wallahi ýörne, billahi ýörne. Bir antyň güründe taqqanyňdan, selläňden, gelmiňden, musulmançylygyňdan, muazzinçiligden, mescide gelýärligiňden, falan hazırlygyňdan, ýene bir dadyňdan wala tattakhidu aymanakum dakhalan baynakum. Ara sıratlary yalandan çürüm, ara salmaň sıratlary. Näme bolar? Fatadilla qadamun ba'da thubutiha. Musulmançylyga maýil bolup duran adam, dine maýil bolup duran adam, mescide maýil bolup duran adam, namaz cemaate mail oltun adam senin bet emelin görüp diye fatazilla qadam tayir etjekden aýt mescide var şeýit gelip din tebliğleri şeýit gelip adan çol şeýit gelip
falan mor şeydik gelip Pejamını ayet eden kişi şeydik gelip yüzünü örten kişi olup gelip şeydik gelip değil mi? وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ Siz Allah'ın yolundan kaytarıldığınız gerekli. Dedi Allah Tebarek ve Teala وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. O lokun azap payı Huday Teala. O zaman şu tayda Müslüman doğun hakim de olmalı bir, yumuşak da olmalı. Öz nefsine ters, şeriata ters oturan yerine ödüne ters durmalı. Deden olsun, nenen olsun, her kim olsun. Şeriata ters yerde sözcülük bilen savul, men tendiyenin geçecek ya. Kıydın burada diye, ayağın burada diye. Şeriata ters mi? Savul kenarı. Ama yok. Şeriata var öyle varanda gülüyor yüz olmak. Bir sözcülük bilen varmak. Hoş mülayim oğlanla berhord etmek. Her gayti özayına hem hakim olmaklık gerek, hem aşık olmak gerek Allah Resulü'nün hükmüne. Hem hakim olmaklık gerek, hem de bir raiyet yalak, il arasında yumuşak kudda hizmet etmek gerek. Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkında geliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi oğlanı şu varmıştı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir oğlanın bir şallak kurma otur diye. Burada ediptir şallak kurma otur diye. Ben şallak kurma Allah'ım Hazreti Ömer şallak kurma otur diye. Ama Hazreti Ömer şallak kuruyan ne ama? Şallak kuruya diye ağlaya diye oturuptan ne oldu? Ya Emirül Müminin uğrayan yadın ağlamak ne mi? Ona uğrayan hakim Ömer deyip diye. Ağlap duran dede Ömer deyip diye. Her kanım o zayıfa. Vurup duran hakim Ömer. Ağlap duran dede Ömer. Oğlunun şoğa muhabbet zayınına. Ama Allah'dan koyun dedi. Resulullah'dan koyun dedi. Dinden koyun dedi. Şu taydan kadim Türkmen nakledip çıkarttırır. Yevun gören cennet görmer deyiptir. Yevun gören her yerde Allah Resulü'nün aydanına ters hiç kim gönlü görmeli. Ahadın adamın gönlü görmeli. O zaman sonuna biz inşallah Teala şunun bereketi ne yapar? Cennete varır inşallah Teala.